Meni ýem bir näçe günden bäri anakom ýörün. Biz wiza kartlarymyzdan hiç ýyly pul alyp bilemzok. Bize gaty kyn diýip Belarusda okuyan türkmensanly bir talip öz ýaly 14 talybyň adyndan azatlyk bilen habarlaşdy. Ma'lum bolşaýaly eýem uzak wagtdan bäri daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleriniň Türkmensanyň döwlet banklarynyň berilen wiza kartlaryndan arkaýyn peýdalanyp bilmeýändikleri, olaryň kartlaryna serişdelerini näme atlaşdyryp bilýändigi ne-de online sowdada ulanyp bilýändigi barada maglumatlar häli şimdi habar platformalarynda galy bersede sosial mediada peýda bolup gelýär. Bir meňde şagdaýlar başdan geçiren türkmensanly bir talip öz ýaly 14 talybyň adyndan özleriniň duçar bolýan kynçylyklaryny häkimetlere eşitdirmek arzuw hyýaly bilen azatlygy ýüz tutdy. Wiza kartlarymyz hijem işlänok. Şun anakom almaga pulum galmady. Bu taýda dostlarymyz, tanışlarymyz bar, emma olardan hem her gün çörek soramaw bir hili görýän diýip talip gurrun berdi. Anakom gawa gaplanyp ardan satylýan çalt naharyň ady bolup, köplenç türkmen talipleriniň arasynda ýaňsyly ähengde maddi yeter yetmezçiligi düşündirýän aňlatma hökmünde ulanylýar. Käwagt iýmäge hiç zat ýok wagtda oglanlaryň ýanyna baryp, "Çöregиň barmy dost?" diýýäs. "Ýöne magazine gitmäge ýaltanýan" diýýän, emma magazine gitmäge ýaltanamzok. Kartlarymyzdan pul çykarmak problema diýip talip gurrunny dowam etdirdi. Ol öz sözlerinde mümkinçilik bolan ýagdaýynda işlemäge de razydyklaryny, ýöne okuyan şäherlerinde iş tapdyrmaýandygyny aýdyp, Türkmensanda bir zatlar edip günüňi görse bolýar. Malgary, gök önümler umuman hor bolmazdyk, emma biz daşary ýurtlarda okap ýörüs diýdi. Bize bu taýda gaty kyn, iş ýok, pul ýok. Şol pul problemasy bilen dürüst okuw hem okap bilmeýäris. Haýyşsyzdan bize ýagny daşary ýurtdaky studentlere azajyk kömek ediň. Siziň azajyk kömegiňiz bilen biz okap bilimli watanymyza, ýurdumyza gerekli adamlar, hünärmenler bolup, nesip bolsa ýurdumyza dolanarys diýip Belarusda okuyan talip öz sesini Türkmensanyň häkimetlere eşitdirmek arzuw hyýaly bilen azatlykdaky sözlerini jemledi. Daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmensanyň talipler maddi kynçylyklary başdan geçirýärler. Olar özleriniň türkmen banklarynyň alan bank kartlaryndan peýdalanyp bilmeýändiklerini aýdyp şikayet edýärler. Ýatladyp geçdik, mundan ozal has takygy fevral aýynda Ukrainada okuyan onlarça türkmen talibi özleriniň wiza kartlaryndan peýdalanyp bilmeýändiklerini azatlygy gurrun beripdi. Bankomatlardan pul çekip bilemzok, iýiçmäge pulumuz galmady. Studentler okuwdan çetleşdirilýärler diýip, olar türkmen banklarynyň berilen kartlar boýunça näme ýylyliklerini aýdypdylar. Aprel aýynyň başynda Belarusyň Döwlet Medisina Uniwersitetinde okuyan türkmen talipleri Türkmenstandan ýurdun banklary arkaly uğradylan okuw tölegleriniň Belarusdaky ýokary okuwjaýynyň bank hasabyna wagtynda geçmeýändigi üçin özlerine okuwdan çykarylmak howpunyň awanýandygyny aýdyp maglumat beripdiler. Apreliň ortalarynda Orsetde okuyan onlarça türkmen talibi bir meňdeş kynçylyklary başdan geçirýändiklerini aýdyp, gizlinlik şertlerini azatlyk bilen habarlaşdylar. Şondan soň apreliň aýagynda Tatarstanyň Kazan Federal Uniwersitetinde okuyan onlarça türkmensanly talip türkmen banklary bilen bagly döreýän bökdönçlikler sebäpli özlerine okuwdan çykarylmak howpunyň awanýandygyny gurrun beripdi. Türkmensanyň hökümeti agdalýan kynçylyklar barada dil ýarmaýar. Ýurdun döwlet eýçiligindäki media we habar serişdelerinde de daşary ýurtdaky türkmensanly talipleriň duçar bolýan huppatlary barada kelam agyz gurrun edilmeýär.